Balkan vilayetinin bereket etrafında onlarca kärenneçi daýhan döwlete tawşyran paýta hasyllar üçin hasaplaşyklaryň geçirilmezligine nägilelik bildirip, etraf häkimliginiň öňünde protest geçirdi. Häkimligiň resmisi mundan beýle kärenneçiler paýta plan boşnamasynyň azyndan 60 götürümni tawşyrandan soňra olar bilen hasaplaşyklaryň geçirilip başlanjakdygyny aýtdy. Bu waka Balkanyň häkiminiň paýta öndürjiler bilen tawşyrylan hasyl üçin hasaplaşyklaryň öz wagtynda dönüşsiz geçirilýändigi barada prezidenta hasabat bermeginiň ýanyna gabat geldi. 10 oktýabrda Uzyn Obay we kendi owalarynyň paýtaçy daýhanlary etrap häkimliginiň öňünde üýtdiler. Olar döwlet harmanyna tawşyran paýta hasyllar üçin puluň hinit hem bank hasaplaryna geçmeýändiginden şikayet etdiler. Olaryň arasynda paýta plan boşnamasyna görä paýta hasylynyň 30-50 götürümni döwlete tawşyran daýhanlar bar diýip waka şaýat bolan ynamdar Çeşmämiz 12 oktýabrda gurrun berdi. Çeşmämiz etrap häkiminiň daýhanlar bilen duşmandygyny aýdýar. Onuň tasdiklamagyna görä häkimligiň oba hojalyk bölüminiň wekili daýhanlary dinlemek islemese-de olaryň şikaýetlerini ýeken dinlemeli boldy. Häkimiň täze tawşyrygyna görä kärenneçi oba hyzmat dökün himiýa, suw we daýhan birleşik hyzmatlary üçin bergilerini ýapmasa döwlet tawşyrylan hasyl üçin bir köpükde geçirmeli däl. Enidiňe plan borçnamasyna laýyklykda paýta hasylynyň 60 götürümni harmana tawşyran daýhanlar bilen hasaplaşyp geçirilmeli. Olardan ilki bilen tehnika hyzmatlary, awly dermanlar, suwsuzlukdan goraýjy vitaminler we beýlekler üçin tölegler alınmaly. Diýip Çeşmämiz häkimlik resmisiniň daýhanlara aýdan sözlerini titirledi. Resmi munyň sebäbini her ýyl köp paýtaçy we gallaçy daýhanyň döwlete bergili çykýandygy we olardan bergilerini prokurorlaşyp almaly bolýandygy bilen düşündirýär. Biz hem ýadadyk, şol sebäpli ilki hasylyňyzyň 60 götürümni tawşyryň, soňra hasaplaşyga geçeriz diýip Çeşmämiz resminiň sözlerini titirledi. Onuň tasdiklamagyna görä paýtaçy kärenneçileriň döwlet bilen baglaşan şertnamasyna laýyklykda mundan ozalky ýyllarda paýta plan borçnamasynyň 20 ýa 30 götürümni harmana tawşyran daýhanlar bilen hem ýerinde hasaplaşyklar geçirilýärdi. Häkimlik wekiliniň sözlerinden soňra kärenneçiler lapykeç bolup öýlerine gaýtdylar. Daýhanlaryň en çemesi bu täze talabyň öz zähmet şertlerini hassa kynlaşdyrjakdygyny, sebäbi ýygymçylary hak tölemekde kynçylyk çekjekdiklerini aýdýarlar. Diýip Çeşmämiz gurrun berdi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada bereket etrap häkimligi bilen telefon arkaly habarlaşyp kommentari alyp bilmedi. Ýöne bu waka Balkanyň häkiminiň paýta öndürjiler bilen tawşyrylan hasyl üçin hasaplaşyklaryň öz wagtynda bökdönşsiz geçirilýändigi barada prezident Serdar Berdimuhammedowa hasabat bereninden sanlyca gün soňa gabat geldi. Ministrler kabinetiniň 9 oktýabrda geçirilen mejlisinde Balkanyň häkimi Hoca Murat Aşyrmuradov kärenneçileriň problemalary barada kelam agyz söz aýtman, sebitde paýta ýygymly guramaçylykly geçirmek üçin degişli çärelerin görülýändigini hem belledi.